Esselamu aleyküm. Karışıpsınız karşısı. Şu ben diyanım mı? Şu geldi mi? Onlar sen yanında bolan yok mu? Sen yanında bolan yok mu? Onlar nedir? Qawmi salamu aleyküm. Köpse yazıptır öňden mara. Birazçyk wagtdan giýje galyp edýän oğlan. Yanımda da yanında. Qawmjan saglyklary. Stoy kapat, stavka. Zaryadnik güzel bol nazar. Zaryad. Nerede durda belek ak. Batareyka. Здесь нету. Al kaysana bırakayım olmaz. 34 adam. Salamu aleyküm. Qawmy ýagdaýlaryňyz. Brat, nello brat. Gowy pir bul özüň nello. Qawmy jansal. Dəlim näli brat kam işler. Öy içerler. Şükür brat. Telefon zaryadım yok diyor. Onu alaysın. Başka bir zaryadnik bilen şu göwün dolu. Näme sesim eşdilýärmi adamlar? Oglanlar gaýlar sesim eşdilýärmi? Adamsın, adam däl. Spasiba brat. Anna Orazova. Spasiba köp. Siziň ýagdaýlaryňyz gowmy? Oglanlar gaýlar dogançyklan baryňyz. Türkmen halkym. Da salam gowmy dälim, işler gowmy. Şükür Bayramjan. Şükür dostum, ödüm gowmy. Iki sanyk oglany girjeňiz, ba bolsa gün ertir başlady bilýän, prosto kömek bolsun diýip aýdýan. Haýsyňyz işsiz ýatan bolsaňyz, Istanbulda oglanlar ýatansyňyz, ýatany ba bolsa kömek edeýin. Şu wagt bir iki san öz tanışym jigimem şo taýda işläp bir moýko. Gitýän bolsa sizde bolmaýan bolsa diýjek bolýan. Alo. Ben aytýan şu Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Meç Allah'a. Как ваши дела? Bratya. Aylyk näçe? Brat, pirguly aylyk bara. Eger tejribesi ba bolsa 1 milyar 800 no o kadar yani kän däl. Torka işem on ýaly ýok sebäbi kä wagt ýagşýar ýa Istanbulda kän ýagşýar ýa bulutly howa bolýar. Şol ýaly günler iş bolmaýar. 3-4 gün näp izigiler bolsa da ýagşýarsa iş bolanok işsiz ýatýan. Yatak ýeri ba, iýiçki günörtan berilýärdiňe. Daşyndan hem çiýi zadan ba, her maşyna 1 lira aýratyn. Özleri düşünür ýa-da men özüm ekidip ýerleşdirip gaýtjak aýlygyna da özüm jogap beren. Isleseň hepdeli galýan, isleseň aýly galýan. Bunlar näme işler ha? Gonşan mene bara kafede özüm bilýän garson, şo garsonçylykdy. Aylyk eger tejribesi ba bolsa şo aýtjym ýalyk 1 milyar 800 ýok. Bir kepde de öwrenörün gowy işlerini isen bir kepde de görýärler. Eger gowy işleseň 1 milyar 600'den soň 1 milyar 800'e galdyrýarlar. Dollardan näçe? Dollardan 300 dollar ýeter ýetmez bolýam şol ýalyrak golýan pir bol 1 milyar 600'üňe. 1 milyar 800'üňem şu 300 dollar, 320 dollar şol ýaly bolýar. Şu dollar hem ýitgäp dura lira bahasyndan ursan günde ýitgäýär. Özüňiz gowma oglanlar opşyjan saglyklaryňyz. Siz näme işler bilen meşgullanýardyň pir boly bu günler?
Naber däli? İyiyim kanki Ruslançık. Senden naber? Gowum hakkı. Hey u däli bamyň sen. Ba maksatsan. Özüň gowum Hojaýew. Özüň gowum gardaşym. Merdanjan. Çöt tanış adyňa bolyn. Sen geçen efirde pamoym gow salamlaş, gowurlaşdyň pamoym. Bepan eýtýän, beýtýän, pisa edip bilmediň. Men planjy günnip söz bermedim. Ýöne men ederin şonu görersiň gözüňe basaryn şeýle. Merdan ýaz aşagyndan kommentaриýa diýerin. Ýaz aşagyndan diýerin. Soň giýräjek gorsyň nirime giýrilýän bolsa, ýöne owa giýit çorujy. Şoň üçin pressiýan wywyt çykaryp berde ýazma Merdan. Dost bol akyllanna nämesin zat etjek Merdan. Öz aşypkasyny billi Allahyň ortasyna wideosyny goýup bagyşlaň diýdi. Näme gerek ondan soň? Dost bol. Okudy, Hudaýa şükür. Hany towuk diýe. Towuk akyllanna artykçan. Düşündük, spasiba za informatsiýa. Ne zašto meç birden kösenýän dost oglanyňyz adyňyz bar bolsa habar edäň. Şun bir ajille çaltyrak bolsa reska salyp erti başlary aletsek diýenler. Siz on geldi o maşin kän gelýänlerde. Assalamu alaykum Max. Aleyküm salam Erkinjan gowum dostum. Şükür şükür gow Erkinjan özüň gowmy? O Maya Idrisov gowum maksat am bratok menen bayram al 12-nji mektep. Ha, malades. Malades tugolmy. 12-nji mektep 94-lerde bizlendiň staryk da bolmaly koşko. Tanıyan. Sen nirsinden? Zoma keniňe. Ankara'dam sen ya. Yok artık sen İstanbul'da dostum. Primoy girmäne goýdy towuk. Ha o pir ul ay goýor kän der dostum. Kän der. Insermi? Allah şükür ýagşymak diýe. Samy glan erkin. Bolja bolly gurlan bilen o eşek her hil adam görýän akylly bolup bolýan däldir-de. Dogry. Gowum maksat şükür şükür davran. Özüň gowum brat. Oňat körp diýär Serdarjan. Allah jany şükür Serdar. Ha, özüň gowum jan sagmy? Edilýär bratok. Men ýubileyni bratok. Nirränden haýsy dondun? Brat, adyň näme sen? Bugün girdi diye. Ana dostlar var edip berýän informasiýa. Salam maksat, iyi yayınlar. Spasiba gelýän. Salam aleyküm salam. Gowum gelýän saglyklaň. Vladimir Kurjakov. Gowum ýagdaýlar. Allaha şükür dostum. Allaha şükür özüňiz gowmy? Murat Bayram. Salam aleyküm. Türkden Ankara'daky Kagor firmaň nomeri ýokmy? Senne puly berjek bar bolýa. Kargo Türkden Ankara'daky nirik iwerjek bolýan artyk Türkmenistana nirik puly bermeli. Men şoňa görä bir bilýänim bar bir kisan ýöne şolaň ofisdara şo taýdaky Türkmen awadamy. Ýagdaýlar ýagşym şükür döwletçän özüň gowmy? Gowum maksat nähili? Seňem soranyňa şükür törem. Özüňiz gowum bar, ýeňiz gowmy? Oglanlar jan saglyklaňyz. Samy glan döwranjan, gow boluň. İslam men adym brato 2000 özüm 9-njy dom. Ha, dogry. Kiçiräk eniňde İslamjan. Bilýän oglanlar 12-däki 94'lar bizle deň duşlaryny bir ýaş kiçilerinem tanıyan. Bayram allan salam. Aleyküm salam. Huligan. İslamjan 2002 bolsaň 97'lerde Hıdırlyasy giýinmäň 4'te. Onu tanıyansyňla ya. Birinji mektep adyndan salam ýol ötünden niye? Aleyküm salam Mukam Dewlet. Olara da salam aýt. Salam maksat gowmy? Şükür sunuwat tamasynwat älemi tama. Häl sen kanalyň tapmadym aý dostum. Şunça gözledim bolýan ara. Salam Behruz. Salamun aleyküm maksat gowum dost. Seni bir ýerine meňzetýän. Gyllarwatda ullu etdiň däm sen niye? Hawa Habib Nurmagomedov Gyllarwatda ullu etdim gardaşym. Ýöne sen Habib öňe dälsiň. Salam aleyküm. Aleyküm salam mekan gowmy? Muratsan döwüň nämesin döwjek dostum? Murat Abayev. Znaš Kazyolluň bilýän eken nahoy. Biz oňla uğraşalay. Men gowy. Sen ala dediýän niye?
Muhammed Orat. Ben ala etme dostum arkayı. Nol söyledi. Men gününe diyen yalak. O şükür ahir. Bolzok kenazi gibi diye. Davran kimseni tanamadım. Zoy gavatlas bolzok kena diye. Bolya bizim işlep yiyoruz. Sam gılan devletçan işlep zahan sağlığın gov olup dörtü. Bundan başka baktıram dostum. Geyim yağdı. Ay her kilek bakadan bağda piruli. Elim oğlanlar salam ettiyalar. Spasiba öğlerine de salam et Bayramcan. Zayimna emmesine salam et oğlanlar. Zan sağlıklar gowma oğlanlar. Begam gowy, ödüm gowma. Beautiful French shop. İşlerem şükür Allah zana mınça olsa. Yok tama gitaristler men girem o hulugan. Et başka olan gir ya ona tama gitaristlerine başka olan nemede de tama gitaristler deyip dur. Türkmen gitaristleri. Instagram'da da şol olanın adı. Şu an Sahrani'de de kanalımı dosya. Seyret barımın çıkışını göreyim. Sahrani'de etçe bu üstüne basayın neyme deyip çıkkı. Tamasını ot. Bollu. Bırak arkayın ol. Eğer görürün tamasını ot. Daş bratişka maladesin akçam. Mert ol. Spasiba de uranzan. Sağ olam aydanın için. Şaka sen para saatlığı sayladık. Mert oğlun sayladık. Doğasıyıp doğanlayıp. Bundan sonra Allah'a yol verse bir bulaştırman. Öz uğrumuza yöresi. Canımız sağ edip. Bundan sonra Mertlerle katlaşacak korsa. Özümden şey olacak korsa. Neyme diyeyin de uran. Sonra olduk maksat men deyem bilem diye. Habib dedim sonra olduk maksat men deyem bilem diye. Ha doğru guvanç. Cemşit men ma 3 menem diye. Cemşit sen tanıma la kaysır ortada kulluk ettin onu. Ya Zenitli Polkzat'ta oldun mu? Hava tanıyan 4. mektepte goveziler solar Murat Kıdırlyas. Hava bratişkam solar daim ol dayigen olyas ikimiz. Men maçkamın Radnoy doğunun oğulları da araya Kıdırlyas. Tanıdığım Habib Nurmagomedov. Tanıdım sen niye? Samı glavni. Goğum bratkam. Can sağmı? Cemşit. Futbollar görün ok mu diye. Yo mekancan futbol görüm okan. Ellegen ok dostum iştelay bugunlar. Ali Yazır deyip salam. Aleyküm salam. Alican goğum dostum. Firman nomeri yok mu? Ön reklama da bardı velin yittilay diye. Yok dost. Ankara'dan Mara. Yok onku yok dostum. Edil Türkmen avadın ki ba kargosunun ki. Olurum goğu deyaliyim diye. Salam, aleyküm salam. Dost eşitiyen mi diye. Ho, Alcan yaz dostum. Nefes neme? Mıyılıf. Ben gelinimin nireliğini neme edecek dostum. Neme diyen diye. Mardan gelinim. Şey diye aydayın. Neme diyen bayliği var. Görü otursun ha, primo efir geçir otursun. Salamu aleykümler, aleyküm salamlar, Serdarcan goğumu. Kulçine. Oğlanlar ayıplaşman bilemem, çıkıp gitti can geldi der. Karoçine hem 4'te okudum. Ava 4'te okullu. Bratişki salam verdik. Rahim Khan, salamu aleyküm. Aleyküm salam Rahim Khan. Sen diviziyada kemme tanıyadı. Spasiba Habibcan. Spasiba da oncuğum. Neçinci yıl devlet diye. Karoçi Qoңurdur di. Mehliňde. Aleyküm salam Guwanç Roziyev. Merdan Annayev. Öňem ýok da dostum. Dostum. Kalktın sen 4 mektepde okudun sen 4. Yo 4 okudum 9 okudum dostum ben. Salam dost. Aleyküm salam Devlet Bazarov.
Aleyküm salam, hoş geldi sana da. Näçinji ýyl sen niýe Serdar? 94-nji ýyl Serdarjan. Ho, neme, Cemşit. Ho dostum. Aleyküm salam, Rahmedov, rahmet. Howum senem? Sam. Sam glavun tow uttuk diye galan koyunýa. Dogry aýdýaň brat. Maksat ağam olur ýa sorulur, jogap ýok diýsen. Dogry aýdýaň, gowanjyk. Senem dogry aýdýaň brat. Adyň näme? Adym Maksat. Gowumy dosty. Şükür Rahmedov, rahmet. Salam aleyküm, aleyküm salam. Gowumy dost, salam. Gow öýüň gowumy. Döwlet Balarov, gow öýüňizem gowumy. Diviziýada at goýduň aý sen azýam diýe. Spasibo Cemşitcan, sağ spasibo brat. Şinýa hormatlaýan, şu gollaýan üçin brat, spasibo. Enes ben tanaýany keninde Cemşitcan, şu arasynda tanamaýanlar we bilen sögüp ýazýanlar şolara da aýdyp ber aýratyn birme bir. Yani Seret maňa söwmek isleýänler öňünden aýtdy, şurada bir Nurmagomedov diýip bir account wa, ýa şondan men özüm giremok, ana şondan sonra Sınırlı boy men hakda näme informasiýa gerek bolsa, ýani men nähil oglanyň, şol men bilen bile bir ýerde gulluk eden oglan. Haýsy diviziýada gulluk etdiň? Gyzlar we diviziýada. Rahmedov, rahmet. Tankistak, serzant. Bilýän, tanadym Cemşitcan, tanadym. Gowumy sen nirden soň, Cemşit? Nirelerde bu günler? Bilýän näetdiň aý meni? Suratyňa ma ýok enneme accountda brat. Özüň aýyrdyňmy ýa? Türkde dostum diýe çugulymy, malades, okuýanmy ýa işleýänmi? Meňşe nemede patpisasiýa eden bolsaň kanalyň soňuny Instagram, WhatsApp, neme, Odnoklassnik, Vkontakte hemme accountlar bar. Şo taýyp goşulyp ýazda, nemem Instagramma tapal, ýok Vkontakte, Odnoklassnik. Leboýna ýaly men jogap bererim. Cemşitcan, şirnewlerde men. Berimde keniňe, menem Yeni Bosnada neme? Cemşitcan. İşleýän ýa, tügölümi malades. Haçandan berdi? Okuýanmy ýa işleýän maksat diýe. Men işleýän brat, hoş geldi, menem işleýän. Şükür cennet öwredi we salamu aleyküm gowum ýagdaýlaryňyz. Şükür ýadyňyz gowmy? Çeçen naýyny tanýansyň maksat Serdarjan, çeçen aýday. Maksat diýip goňşyň. Jigiň diýseňem tanar. Türk gaýdan ni? Suratymy görkezseň tapar diýip. Ba menne çeçen imoda ba. Dost sen men şeýle beýle diýen. Rahim han onyň dogry. Men şeýle beýle diýen. Özüňde kıla etmek köpmanýa. Yo, ola dogry bolan ýöne bir tarapdan Rahim han soraýanlar, iýdiýänler we kabutta men özüm üçin özüm aýdýan ýa Allah diňe. Gaýsy diviziýada gulluk etdiň bro. Aýtdym Rahmedov, rahmet. Gyzlar we diviziýa. Aleyküm salam Gugam. Как дела, bro? Gowumy dost, işler normalmy? Payzat Ruslançyk. Как sam özüňkiler gowumy? Jan saglyklar, öýler çerler. Bratok men özüm çeçene gatnaýan. Oho, çeçene gatnaýan. Çeçene salam aýtsera. Bu at bayrama Allah nirýän sen? Şeýle bolýar-da onu. Wapaýanyň arkasy bilen nirýänsiň, çeçene salam aýt. Kitçi Arslan bilen habarlaşýanmy? Hawa Artyk Babaýew. Habarlaşýan Kitçi Arslan bilen ol kä wagt ýa imo. Hemişe giren o kepde de bir gezek ýawanyňdan bir gezek girýär. Ona neme aman jaýtylan ýanyna ýaşaýan ikinji öýüm. Ha, tuğulama malades. Bilýän Agarodny köçe bolýarmy? Men aňarym da. Çeçeniň aňarky köçesi bolýar. Haýtdylan köçesini ne daray? Ya ne bileyim Rahim han.
Gerisini bilmeyen näme çekýär, näme goýýar. Murwap mollany pe söýleýän maksat atajan syýlap o taýda da garynlaşlar ba. Näme bolmaly? Normal adam oğul döwlet da bolmaly. Atajan 90-njy ýyl tanýan bolsaň, aýna miwe dik gyzygynlar ba. Bilemok tanarsyň, tanamarsyňmy? Normal da far niwat wa diýoňa. Edile bayram haytta bärde haytdyň ullary döwleti bärde birat ýanymda gurulşýas dağlar unnarda atlar gawatlaşýas enta burun giremde gorkadaýar ýerkoran gullukda geçsinden belli bolýar şonu aýtjandan medet 18 spasibo da onjum ay kim bilýär Gonşan Bekmuradow o taraplarına bilemok giren okmy. Täzelik ýokmy diýe. Täzelik aýda otirana giren ok diýe, akyllanıpdyr diýe köpsi mene giremok, göremok. Men bulagy sokýar, öň sokulan şu akkauntyna. Ondan soň şondan giren ok liýsini. Aýna klasslaşma diýe, tüweleme. Şol döwlet bar, atajan. Şolaň jigleri bardyr, näme? Şolaň daýrasy bardyr, şeýmsat diýip, şolaň ogullary hydyrlýas. Şolary men ziglem bolýar. Kaka tarapy bilen garnynaş daýýagan bolýar. Ne hili boljak. Bratok şo haýtdylaň ýanyna ýaşaýan, alik tanıyan, gazak diýe bilýän alik men paralel klasslaşma. Ali go tanıyan gazak. Doğru dosyýa. Şao davran. Yo, nahoy menen ada davran akyllanany men hatda men biri viza alıp uğradypdyr, bratok saňa diýe ne dil ne de şek getiresi gelýär, ne de el getiresi gelýär. Hiç da gurlayan o diýe men hakda barda sonra werk görýärem men hiç ay her kim özi üçin rahat diýär da ýani goýýar da. Şoň üçin men näme oň bilen uğraş. Düzelli ýani öz ýalňysyny boýun ally esasy da şol ýalňysyny boýun almagan bir erkeklik diýär da. Şol edil öz gepläp bagyşlaň men boyun alýan diýmese de şol ýoşany bilen görkezdi boyun alany. Samy gylan şolam erkeklik. Men şoň jigisi bratok Idrisow menen bratok şoň familiýasy ýadyňyzda. O bilýän brat. Bilýän gatwo bilýän Idrisow. Inňň ýalyga giren okçy braska diýe. Ay ona bilmedim hoşçelizan. O taraplarına doğru emaysam da asım. Hoşçeli sen nirdi? Türkiye'den senem de asım. Yazışcan mı devlet dağılen ya? Yok devlet yoktur atacan menne. Men şu insan kıyada kaytmakam gidip bark kaydamda görünüm der ay. Bir yıl oldu da. Doğru emaysam. Olama bir yerler gitsek deyip börd. Şu vaktlar daşar yurda bilmedim. Gitti mi gitmedim okumana. Hava artık köpsi gördü diýen şonu var, şo çek oturandy badyny öz efirini kän gorkaza bilýän pantawat edip. Şo sebäpden ýakynlaşsam bolmaň, sizem girjek bolmaň, näme etsek bider girip öz adyňyza ýan getirip hiç saat etmez de girenin öz süýün bolýan ýöne. Men düşünjem bilemok. Türküň ýerine sen döwlet. Men ýeni bolsunda merkez mahallesinde bırak. Parkdan ýokary galan ýerinde. Salam gowmyň bırak giç ýaly. Aleyküm salam Aşyr Muhammed. Gelen ýaňşy dostum öwdüň ammy? Imosyny tap bereýinmi diýe. Atajan tap bilseň şoň nomerini maňa ýazaýarsyň da berdi. Ertire seni tapsaň, ertire ýene sinyal wagtlar men girjek efire, gurnak goýjak efir. Emmeňiz sonra näme dersiňiz ýazalyk goýarsyňyz. Sinyal wagt giremde size uzumleni geler ýalyk, habar geler ýalyk. Efire girdi diýip. Şonda ýazaýarsyň da nomerini. Gaýrat et tapsaň. Yo men Belarusda okuyan. Malades, hoş geldin. Okulun gowmy? Şo maşyn oňur ýaslaý bizim aliň ýanyna. Ha, doğru. Ey neme bady, kim oňady? Şamma ödüna söýdýän. Şo gapyny gowet ýapaýda etekdat neme? Gallar.
Şo kimden şoňa ýazdyrdymy? Ýaz geldi agam menen 5 kakan ogullary bardy maşyna oňarýan. Asat dost, bu videolardan goýsana eliň degenden günüs. Nesip bolsa Ruslanjan, Allah ýol berse Ruslan intek şo öz oglundan bile diňe men lonam. Mokta bu kanal ondan şo öz oglundan bilen bir kamera alyp kamera çykaryp şonu go videolar çykaryp bilýärmi? Original kameralarda, original yani 20 megapiksel, 15 megapiksel şon ýalak nemelerde düşüp goýars. Allah ýol berse go videolar Ruslan. İnşallah dost arkaýyn bol. Bolly atajan erti garaşar. Gowum birat şükür nazar öýüň näýli. Asır Mehmet dip account'unda ýazyp dur ekenne dost. Men näme bileýin? Men ikinji adyň bilenmi sen hakykatdyň? O taýda Asır Mehmet dip ýazyp goýupsyň, ýutgada ýa-da. Süleyman. Şükür Yusupjan öýüň gowmy? Jansamy? Sen nirede şumat dost? Türkdemi diýär ýene-de. Boljok, hoş geldi. Samy Gılan, hoş geldi. Artykjan, şo türkmenler maskara eden üçin sembolum Maryilni maskara eden üçin menem şo tarapdan özüň alyp gör artyk ýalanlar aýdýanmy birat. Indi şo hakda dogry maýsam bolaglanlar aýdýar da görläsim melen ok golýany öz pikiriňde alyp gör. Bolmaýan da göz ýumýan adam huýpulýar bolýar. Şo zat bolmaýan bolsa men şoňa göz ýumyp bilmene häzir saňa ýalňyş ýerden bir zat diýse. Beýleki göz ýumýanlaram kän onam bilýän taşşak sırap götürüp ejelerini şolaň aşagyna dykyp bilýänmi? Hiç saçan şol oglan öz adından gürlemedi, diňe tutuş Maryň adından gürledi. Diňe Maryň zaýalady. Iň soňunda da öz ýuwaşady, bagyşlady, ýani öz ýalňyşyny bilýänni görkezdi, ýuwaşak. Hawa ýadyna düşýär sen brato. Ajap Gulnazowa salam. Salam, uýajagym gowum ajap. Gowum dost. Şükür gayrat öýüň gowmy. Yevgeni Khodalov. Salam alik. Aleykim salam. Şatlyk diýe. Salam aleykim. Aleykim salam şatlyk. Ýok, nämet on ýaly düşünme dostum, lewaplardan gorkamok. Gurrun onna däl, sen serek ýaman ýalňyş düşünjäň we dost men sana giňişleýini düşünürip berjek, golun sen men ýanymda da birinjiden, ikinjiden hem lewaplardan gorkmak däl. Lewaplardan pasportdan türkmen ýaly dur. Men hiç kimden gorkamak, Hudaýdan gorkýan ýöne barymyz bir türkmen, şo türkmen kesjek bolýan adamy provokator diýilýär. Düşündiňdämi? Şol adam ýörüýte birine işleýän adam bolýar, şonu ýaly düşün. Kellen gowjy işlet dostum. Ullokan oglan soň ýylyň soňrasyň 90-dan ýokardadyr häzirle. Nagmat. Jigime diýän gon. Borda düşünjäň ullokan eken özüň ýaly. Maksat gowmy şükür Taňry berdi çaryf özüň gowmy. Men Recep diýä Taňry berdi çaryf. Recep gowmy özüň. Kopturla diýip eşitdim öýünden. Hawa hoşsel ola dogry. Gowmam oňatmy. Şükür şatlyk özüň gowmy. Yevgeni habar ýokdur dostum. Dogry maýdaýyn. Senem kniziniň ýanyndan bolsaň nagmat agam diýen 91-nji ýyl aşakda ýazypsyň. Düşünjäň giňişleýin alyp görsene brato. Şoň edýän zady bolýarmy? Sen özüň pikir edip gör. Ol lewaplardan gorkmak bolmaýan ullokan sen ejeň ýalyk aýaly alyp gaçaryn men sen siker näder diýip oturýar. Sen ejeň ýerine goýup görseň. Sen näme etjek? Hawa diýersin zat diýjek oturjak manamat. Diňe şol atlar kelläňe salyp gör. Indi näme üçin eden ok? Indi näme üçin Allahyň ortasynda wideosyny, Allahyň adynyň ortasynda wideosyny goýup ýaýratdy? Düşünsem, men mardan birini sorajakdym. Sonra tanýan bilýän sorap berýärdi. Sonra salam bratka. Aleykim salam sehet. Gowmy? Brato 12-nji mektep bilen şu wagtlara gyrlyşýarlar 9-njy mektep. Ay o wagtlardan habar, ýani döwrem geçenler habaram ýokdur maýa. Tahir gowy özüň nähili?
Kime panyaça berýäňe normal patsan bolsa şo soraw berýärmi? Ola dogry. Men ýyllardyr tapamak diýe ajap gülnädi. Kim ol? Maksat inim YouTuber boljak bolýar. Rahim Khan, yo edil YouTuber boljak bolamak, edil bu wagtky şu wagtky situasiýada onýala pikir ýok gellemde ýöne. Nesip bolsa belki de bir dost oglan, yani 3 tane oglan olup ýa maslahatlaşdyk, kamera aýratyn ýöreýär, şoň üçin kompýuter, notebook alyp goýsak, ondan soň daýyn bir gözegine tutar sik goýduk. Edil bu wagda däl ýöne dogry maýdaň. Şükür, gullukdaşyň diýe. Malades, gullukdaşym bolsa bolýar. Akopdaş. Mardan salam. Mardan mı sen niye? O Sehvet. Sehvet diyen Sehvet. Mardan dostum bayram al şehirden. Keyip ahuyçilin tahir zan näme üçin ýok. Mundan meter näme etmeli? Nagmat. Efir diýilýän zat ограничение goýulmady. Sa 9 ýaşlydan 25 ýaşla çenni girmelip ограничение goýulanok. Näme üçin onu WP 41 ýaşynda diýär şol aýalam şoň bilen deň duş ýa şondan ullokan ol aýal asly. Näme üçin 41 ýaşynda şu wagt köpsiniň 2002-nji ýyldan kakas şolar ýaly adamlar. Ýöne näme üçin şoňa diýen ok sen alamak kelläňde de aýala diýen. Ay borlay dostum sana bir de kellen artyan. O ayağının cızlığına baslanıyor. Şöyle kafa getiriyor onun için baslanıyor. Maksatçıyım can sen golüm yeter. Ondan bir şeydiydi. Şuraya hiç düşünülecek o zaman. Sen... o saatlik. Nur Sekhaydov goýadymyz gowmy? O Hayfiýadanyň okaýyn. Häzir okajak häzir. 7-nji mektep ýok dämi? Saatlyk 7-nji mektep ýok dämi diýe bilem o zatlyk. Men oň MTS nomeryny bilýärdim diýe. Kim käre ýol ajap? Ay bolýala diýe Yevgeni. Men okudum Nagmat ýaňy. Nagmat men sana jogap berdim şo soraňa. Lisnin jogap berjekkä. Normal ýazsaň, normal düşünjeli ýazsaň. Men sana bir agys aýdaýyn. Bolmaýan zada göz ýumýan adam huýpilýot bolýar. Boý beremedi abysnawa etýän haýsy ula adamyň ýanyna baryp sorasaň, sonra şol oglanyň aýdýan dogrymy diýdi. Bolmaýan zada göz ýumýan huýpilýot bolýar. Adnakratny. Ýene bir gerek diýen. Kim napadýany etdi diýe. Bakinsler tanıyanmı diye saatlik Bakinslerin jigsam otirany. Köpä sapaktan deyip eşitdim. Ay onu bilem zok maksat şan gaharlanmasan ay bir samsyk deyip yoklay tahir zan emçe gaharlanay. Teslonyada ady merdan 84 ýa-da 86 bolmaly etdi. Ajap Gulnädowan ýazany ünsferaňda dogonjuklum. Seredin ady diýe MTS nomerlanyat diýe 22.05.90 bilen başlanýan ady merdan diýe 84 ýa-da 86-njy ýyl bolmaly. Şon tanýanyňyz bolsa şu Gulnäde biriňiz jogap beräň eger tanýanyňyz çyksa. Men özüm 12-nji mektep Nazar Şamradow. Sen ne bilen 12-nji bilen 9-njy mektep uruşup ýörenni diýe Serdar aýtdy. Bolla gopul var ýöne takymda bolmaz bu ýerde YouTube VPN diýe. Wa Rahim Khan dogry aýdýan. Gopul var ýöne takymda bolmaz. Yo Rahim diýen olyn mara Türkmenistanda da bolýar diýe 20-25 milyon arada dahod alýanlar bar diýe Rahim eşitdim gurulşyk gördüm şol ýaly oglanlar bilen 12-13 min san patpisy we oglanlar we alýanlar bar şol ýaly. Nazar 94-nji ýyl men. Hoş geldi. Şu wagda sen ýekije patpisyň ýok diýer Rahim Khan. Kimiň meňmi?
Bana diýen Rahim han. Menne patpisken sen men ýöne ýapyk goýdum. Hiçim görmedi ýaly. Dahwa ýapat patpis bolmasa nahwa adam ýersin birat sen pikir edip gör Rahimçik. Şolong ýanyna ýaşaýan men. Dogry saatlyk. Awa bilýän tanaýan aýdýanyň. Ýok tanamadym. Görüşür, Sehetcan, görüşür, sağamanca göz. Alican Hamraev, Nigajay toz ayratin alsan gor, tok huýpulodum 4 tarapy var. Bolmayan zada göz yumyan, söz berip sözüne durmayan, özüň bilýänsiň hemmesini emleýsan öwret durmak gerek gelir bara. Bura tok sen imam tapıp bolmaýarmy? Ýyllaryndan men sen bilen görleşýän ýan olynýa. Aýne anan man dostum näetdiň? Men şörik ýerde görkede näme? Ýanyňa çagyrdy. Ýa-da şöýerde Badra nemen Photoshop edýän. Bu zatlar esasanam Türkçe ankalar. Artık keyin. Bilmedim de Gulnazowa, Azap Gulnazowa intaga jogap berýän. Ana ýok tanýan nipara. Yevgeniy ve Patul Kolya diye. Hemme dat bolýar opşym. Ajabyň ýazýanlaryna ünseraýyn da oglanlar. Bir oglan gözleýär 84-86-njy ýyl bolmaly Merdan niýe MTS nomeryny bilýärdim diýip ýokaryk geçirseňiz sapşeňýasy bar. Gowmyjygym. Şükür Ruslan özüň ogmy agam. Ajap uzun oýly garaja bolan efirde gepläp durdy. Artık. Näçinji ýyl? Ýa 86-my 84 diýär arty bol. Aramızda erbet saat yok. Adamlar erbet saat bamka diýip pikir edip ara düşüp gelip düşünýän bolsalar diýe. Yok ajap onu ýaly düşünmezler. Ba düşünýänler onu ýaly ýöne içinde gog düşünýän, gog tarapdan düşünýänler kän oglanyň paşty bar diýen ýaly. 2 tanak badyr belki de bilýän agsaksa sürü bolmaz diýe. Bayram allan mama araňyzda bayram al kim ma paşty joglar. Ajap lewap bilýän adam tanar diýe. Ay berde bilýän ýok, golaýmat ajap doganjym hemmesini aýtdym, amman soň ýazmadyk bolsalar. Yitip diýerim merdan diýilýän ýa. Yitip diýerim merdan diýilýän ýa saatlyk sor ýazap ýok ol bu däl haw. Senem ýaram sen. Ýitiren tapmak gowlat. Dogry aýdýan atajan ýitiren tapmak gowlat ýöne şonu tapyp bolsa käske. Kynna köpse ödem çyka ýa bir ýerlerden onu köpse tapmak kyn bolýar-da. Ol belki Türkmenistanydyr diýe. Mümkin azap belki de. Maksat siziň döwrüňizde 8-nji mektep bilen gyrylýadyňyzy öýtdýän. Ay şeýler aýtdy men mara 10-njy klassda bardym da näme dostum. Jigim. Men 10-njy klassy sentýabryň her aýda insana 2010-nyň sentýabryň 26-syna barypdym. Galan wagt Krasnovodda okudum men. Söýüň özleýän mazap diýär artyk. Men bayram allan niýe Serdar Kösaýew.
Şükür şükür tahirjan özüň ogmy öz öýüňdäkilerem. Mamas bakan. Jigler dowanlar hemmesi gowmy. Sağ ol soranyň üçinem. Wow, tamasyny ot elemi. Dogry aýdýaň. Ulu ýylyň açyk senkine ýapyk dost ýa Rahim han. Dostum ýapyk goýdum. Ananmasaň nähile men sana aýrat Instagramda ýa suratyny urada aýaryn. Şu wagt gidýäti 8000-den geçer, ýani çala geçdi däri. Dogry maýdaýyn, eger nemesseň uradaýyn suratyny. Ýöne her kim işli uýşly bolan soň girmeýär-de hemme kişi bilýär primo efire. Ýa köpsi düşünmän girene. Ýöne girip çykýan kän Instagramda ýazjak bolýan welin doň ýa YouTube gowşoň üçin o tamasyny ot dogry aýdýaň. O nazar jandım ama dostum gizrak gelýär. Sapşenýalaňyz bar nazar. Azap umydymyzmy diýä hökman taparsyň inşallah diýä atajan. Dogry aýdýaň. Aleyküm salam Tahir Kerimov gowmy. Doğru düşündüm bratok. Oşo 9 ýyl Krasnodarda okuduk. 10-njy klass şo taýda bolduk da bra. 94 atajan. Şona aýtsana Serdarjan. Salam bra. Aman Jummanow. Aleyküm salam. Ajap Gulnazova. Men Serhat Ajap nomerim ýok, dowanjum ýöne kanal. Tam şo kanal lipa inson sahypa geçseň, liboýany wideomyň aşagyny açsaň Instagram hemme accountlam ba Odnoklassnik Instagramma esasy girýänim şol. Beýleklere dem seredip durýan günne bir gezek kon liboy haýsyna ýazsaňam görürün men şo taýda. Nomerim şu wagt ýok edil Wi-Fi'dan girýän özüm. Bolýa şo taýda ýaz Ajap belki tapylar nemede Instagramda goýarsa şuny ýaly. Maksat jdu тебя diýip передача açdyna ýitirenler tapyp ber, sowagyň köp bolur ATV programy ölen işleşdi. Nesip bolsa brat. Mektep söwüşýänler 7 bar diýe mektebiň olam dogrudur. Aleyküm salam Erk Arun. Mobil устройство bolunok diýe näme üçin maksat ýutup. Onu açmaly ki tamasyny bile sen İstanbul'da diýdiňmi? İstanbul'da bolsaň eger bir ýerde gawatlaşsak men gorkadardym brat. Dogry maýdaýyn. Ýani öwrederdüm diýjek bolýan ýa-da nähilek diýsemkä. Instagramda ýazsaň men bir video şekilini özüm şon düşürüp video şekilini kameradan ekrandan ýani şeýerden açylýar diýip gorkadardym saňa. Meni öldü yani yok mu karay bro diye. Bahadır belki de atacan. Sonra korga yığırıp yine. O şatlık. O da gova diyeler. Dostum sen nirde işleyedin diye. Nirde Türkiye'de mi ya Türkmenistan'da mı? Edil Türkmenistan'da esas tomsi işleniyedi. Nemede havada da hazina telli. Buram şu vatançı da. Esas avada da atelerde işlenýärdi. Letni barda. Ajap mene dällerine diýip atajan şoňa üns berip seretdi. Atajan suratyny goýmalar senem. Men özümçe düşünýän biriniň başga bir şäherde çagasynyň bar bolanyny bilmeli öýtýänni. Dogry. Şatlyk ýok la imodan nem açyp imo kän nemes ýok, kän var. Ösen nemes ýok. Esasy Instagram şu dünýä ýüzünde WKontakte, Odnoklassnikga meni pamam satlyga çykarypdyrlar. Açan şu programisti. Öz eýesi. Odnoklassnikam çökürdi gaty gowdel onýaly. Esas şu Instagram onuň näme azar diýip çykdy, onuň chat ruletka diýip çykdy. Esas şolar gowa efirlerde seredende geçirip oturmaly.
Ana vatança barıpdyk da bile gawatlaşmandyr ya. Bolla atajan Instagramda yaz dostum. Bilemok saatlyk onu, o tarapyny. Ýöne 2010 mäste. Men 2010 mäste Serdarda işläpdim Maynazar 2010 mäste dedim şo, dolu da bolin. O 2010 mäste men Serdarda işläpdim, nalar. 2010 mäsiň Thomson'da Serdar telle bolupdum. Krasnovodsk'yň ýerini okudum diýdiň bro diýe. Atajan 6-njy mektepde Edil Çoromuşka bazaryň gapdalyna bara bagtulu adam. Admin sen düşündüň gurruňy. Näme üçin adam gözleýänimi? O düşündüm azap sen şu aýdýan Instagramda ýazaýdy ogunjum. Dogry maýdaýyn nomeri ýok, Wi-Fi'den takylýan. Şoň üçin Instagramda ýa Instagramda belki de çykarar istifade edersin ýani. Taparsy bir uğur ýol bolar da edil 4000 adam, 4.500 adam mawa paşdy. Onu oglanlara ha istederin beýlek 60-50 000 adamlara beýlek ul accountlara ha istederin goýdurar taparsy. Dostlar, giýjäňiz rahat temmäňiň düşünýäňiz. Pamela Anderson ýersin. Daway artykçan saman jatyp dur senem dostum. Düşünüpli diýen nazar. Tagtawalardan hiçim ýokmy diýe. Yevgeni tagtawalardan eken oğlanlar tagtawalardan ma bolsaňyz Yevgeni tagtawalardan jogap berýän. Wah. Ay Yusupcan hukman gaýdyň bolmalylar o. Dostum ne etdiň aýmany? Göwüne degýän aý. Täze chatlaň ady näme diýdiň makky chat ruletka onuň näme de beýlek azar. Nirelay azap diýil ýani. Ay ona bilmedim Yusupcan. Özünden sonra azap nirden sen? Lewap azap diýil ýani. Hawana özi ýazypdyr lewapdan niýe? Nereden maring nerine diýär ol azap. Yanımda marçakdan işleýän awa dosty. Yanımdan marçakda işleýän awa diýär Yevgeni. Marçak. Özüm ne diye? Doğru. Bardan yazılmadıklar YouTube'a yazılıp kalın men accountuma nesip bolsa täze gowy videolar goýam. Size barar ýalyk, siz habardar bolar ýalyk. Täze video goýsam da sistem nesip bolsa aýdýan şu kameradan alyp nemesi gowy videolar çykaryp başlar. Taksimde da gowy videolara düşüp bilýärmi? Prikol videolara düşüp zat edip opşam çykarars. Ajap senem ýazylyk galbardan vertir zat girsem ýa şu Instagramda goýsam jon ýalyp çyksa şol diýäne olanyň aýdar ýalyk sana habar berer ýalyk. Türkiýede näme? Yo özüňden, şäheriň özünden. Türkiýede näme etdiň dost? Dostum Türkiýede işleýänler. Kafede işleýäs dostum. Avam diýe. Spasibo. Ne za что, ajap da onjum, ne za что. Samyň lan janyňyz sag bolsun siziň. Men aýdam, ýokary ýüzleýän da. 86 mı toşun ya 87 mi diye. Ajap atajan soruyor. Şakir İmamov. Qowum Şakir kardeşim ne eljan soktu. Şakir sene patpisat etdiň öýdi men kanalyma. Nerden men ýaşynjy ýyl dost Begenç Akmuradow ýerdi. Begenç Akmuradow. Krasnovodskdan ýaşan ýerim. Doglan ýerim Bayramal şäher. Aslym Bayramal şäher ýöne köp wagtymy Krasnovodskda sarp etdim. Aleyküm selam. Kerkiçraçylary, gowmy. Maksat ýazandan barýama ýok tamasyny edil şunyň geldi ondan öňkülere gelmedi. Max näçinji?
94 diýdim. 94 diýpäleni aýdyp gelýän Yevgeni dostum. Näetdiň aýmany? Merdan diýip şäheriň özünden dostum bolmaly ýöne ol bu tamada diýe Türkmenistanyna. Ajap. Dinle Merdan diýip dostum bolmaly ýöne ol Türkmenistanyna diýýärdi. Aleyküm salam. Valal. Atajan syýlap ýylyny toşuny bilemok ýöne maşyna alyp satýardy öýtýän. Taksi etýärdi şäheriň içinde giýje. Kim kä ol be? Ay opşam sen han nemede Instagramda ýadan soň habarlaşarsa şo taýdan. Ajap. Berde alatlyk giýje görsäň ştraf diýe. Koýsana. 20 knol we 90 MTS numurlarını diýe. Go Batyrjan öňüň ogmy? Jansaňmy? Yanımda dost oglanyň biri Ufrodan sana salam aýtdy dostya Atajan. Ufrodan mı? Ufrodan bolsa näme tanıyanlar soň aýdyp gör Atajan. Rahulli Azerbaycan rahat diýenler Rahul özi. Öýlenen daýdan Azerbaycan näme gyýzdogan nalle kim daýan ady? Jonik Azerbaycan nara opşam aýalym Azerbaycan. İkinci astanovkadan Ufrodan. Aýtşoňa tanaýmaly Rahully kelteçik goýly. Şol garnaşym bolýar, ol kakan tarap bolýar Rahul. Eje sad Azerbaycan bolmaly. Näme başlaýa, näme? Basýalaram. Boýsana şat, ona eşitmedim dostum. Bidem goşaýyň diýe. Batyrjan, goşdyga dostum. Öňüň ýa-da oturýarsyň, bäri giýip bolana wa efire. Diňeşini ýa-da aýmasaň, çatdy. Görmedi anny diýe. Kerkillere salam. Aleyküm salam, kerkäde. Instagramdan ýazaryn, Gylç ofisial şol mendirin maksat. Bolly dostum ýaz, Gylç ofisial ýadynda saklap galan. Sen ýazaý şo taýdan tamasyny YouTube'daky menni. Meni hukman ýadyma düşür. Şakir. Nähilik sana diýsem käm. Dök gadyň nämesin napjak? Näme diýen? Selamun aleyküm. Aleyküm selam Hayrullah Nazari. Dost gowmy diýe. Şükür kerki. Çaraçylar. Öýleň gowmy? Estemok näme diýen? Halajada salam. Hemmesine Türkmen ilmi. Üçürü diýenmi? Sana diýen. Mümkin köp seret nemedik temasyny bot. Men bara şu wagt kanalym kän patpişik müňden geçdi, sagady da hemme geçen soň men şu wagt ýörüýte kommentariýalerde ýörüýte bir sözleri maňa kommentariýa gelmeýän etdim. Söwünç sözlerden ma onuň nähilik diýsem käm. Yani bolgusyz sözleriň köpsini ay bir topbok uzyň edip goýdum. Şolar ýörüýte şo sözler liboy uzyň sözüň arasynda şo söz ýazylsa da şo duruşuna gelen o. Ene dogry diýen men sana. O zatlara minta video görnüşini Eurodan birden öwrenjek bolsam. Yani oň üçin 1000 sany patpişik ilk başda 4000 sagadan neme gerek? İzlenme gerek, görülmeli. Spasiba Batyrjan. Hawa Alibek. Zaprşyny etdim. Tamasyny opşy düşünsen gysgaça aýdanda. Mak okuýan gelen okmaýdy. Ýoklaý nazarjan o dünýäde ýatarslaý dostum, bu dünýä ýatmana gelmedi. Bäş şunu ýalançyda 6 wadar toý diýe. O zatykjan okaw oturna. Gelýän sapşenýaňa okuýas. Sağellijan şo hakda gurulmaly, oň özi koy pilotlugyny boyuna alla, näme gerek gurulmagyny şo hakda. Oglanyň köp halanyň şo hakda gurulşdyk. Şoň adynam Zaprşony näme goýjak indiler. Durşuna. Şo hakda sapşenýa gelse ma gelmeýän etsek, aýdaýyn oglanyr öňünden. Dawa özümiz arady, öz durmuşymyz, öz işimiz, öz ýolumyz hakda gurulşalyň.
Biri boljak bolmalyň, ol biz boljak bolsun näme gerek? Tapal batyrjan nesip bolsa gow wideolar goýjak diýene şu kanala ýazylyp goýsaňyz gow wideolar Allah ýol berse kamera zat kompýuter ýörüýt aýratyn alamsoň gow wideolar goýjak. Visa kart ýitdiler dosya reklamaň üçin sag bol. Düşünmedim mene. Gerki. Yokorlar diye. Okay yokorlar. Yokorda telena gelýän da okaw üçin saat aýdýana ýörüýtür ограничение, ýörüýtür sözler goýdum, zaprşat edip goýdum şolar tutuş. Ul sözlemleň arasynda da gelse şol durşuna şo sapşaýny gelen o. Şeyda Max diye nip bolsa tamasyny öte çykamsaň şonu etip goýjak. Allah zana şükür sagel ödüň gomy. Ödi işleň gomy zan saglyklym. Tamam gitarist diye. Именно, братка. Я раньше думал об этом, брат, Алибек. Просто есть же, блядь, когда в натуре, вот в Магате или есть такие, да, на нервы действует. Sen girýän şu akaunda. Yok, brat, tama gitaristlara men girem. Ona başka ulan girýär. O nemede de gitara nemesini goýduma, reklam etdimi? Sapşestoda. Bilmedim de diye. Doğru. Yo, tama gitarist da, brat, edil sılatta girýän men. Tama däli. Ýöne, tama aşakdan çyzyp däli. Soňam ýene birem däli, aşakdan çyzyk ýok. Däli, yo aşakdan çyzyk ýok, däli 05 04 94. Ýani aýym ýelem günüm däli. Düşünsem. Ananna dogonçuklan baryňyza sag bolun. Çykman kanaly baryňyz like basyp gidin. Şo video ýokarda görünür ýalyk. Sag bolun köp like basanyňyz üçin baryňyza. Kanala ýazylmanam unutmaň nesip bolsa mundan soňam bir primo efirler görmek üçin gow ýerlere daşaryk çykyp intak gow zatlaram görkezers. Allah ýol berse aýlanmana çykamyzda gow videolar goýarys, çykararys, döreders. Opşam Türkmenistanyny gollap dursaňyz Allah ýol berse belki bizden bir YouTuberlaň biri ýalyk, ýani YouTuber ýalyk biri bors. Belki de bizden bir gowy nähilek diýen kanalymyz ösüp ýokary çykyp gider. Orslan Türklen ýalyk, Orslana Türklene watandaşlary hemmesi biri-birini gollaýar. Dogry dämi? Goýmadyň diýär Şakir. Şakir zan nämen goýmadym da onjum. İstanbul'u Clio alıp bilýän bura. İstanbul'u bara Clio durşuna alıp bolanyk, ýöne İstanbul'u bir köp ogadan ýerlerini alıp gysgaça goýsa bar. O zatlarym nesip gödüňde tutars brat sen şu iýmini. Esas zat sağolun sağmanca ýatyp durun, işleňizde hemmäňiň üstünlük okulaňyzda. Haýsy ýerini alsyn diýe. Prikollar. Nesip bolsa Şakir. Prikollaram goýar. Bu timin şon ýaly. Türklerden, Orslardan sorarsy, naprimер, başga halklardan, milletlerden Türkmenistan hakynda ne düşünýärsiňiz falan filan işte böyle videolar. Ýa-da nähil diýsemken. Biri-birimiziň gözümüze seredip duraly. Kim gülse, naprimер. Kim birinji gülse, şol sen üçin birda etmeli. Naprimер, sen gülsen, sen maňa gyz bolsa nomeriň bermeli. Eger men gülsem, sen maňa birda diýen, men şonu etmeli. Şonu ýaly bu videolar düzeders ýani. Allah ýol berse goýars. Onuň kanalyň gowy girdejisi gelip çyksa, onuň ýuwaş pök galyp, naprimер, şu pökki näçe razbiwat etseň,
alsan her depenine 1 liradan 10 ýaly paýlarsy. Yani hökman YouTube'un pulunu özüňizde salyp sowmak däli, şo pullary bir zada ulanmak. Yine de YouTube'a go video goýup zat edip şo zada ulanmak. Onuň box makinada kim näçe kile go urýar, zat etdi. 10 ýaly videolar goýarsy. Yeter ki siziň podjaşkaňyz gerek. Diňe kanalyma podpisat edin. Biram like koyun bolly. Galan zat like mene palc atlishna короче. Что video ýokaryk çykarýaly, görnerýaly. Türkiýanyň içinde de diýsin ki türkler, türkmenlerden hem bar eken go öňe galýan. Olar bilen hem dost bolup zat edip özümizi reklam etdirýärler. Indi we power'um hem goýalyň we pady özü biraz akyllanıpdyr. Erwede bolan däldir belki bir gerek ýalňysanlar, ýalňysmaýan ýok, liboýnyň götüne gerek ba. Daway habarlaşar, baryňyza sag bolun doganys bilen. Da Ali.